قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. Allah tebarek ve taala Hazreti Musa'ya aytti: Ey Musa, tahqiq men seni adamların içinden ihtiyar edip seni mumtaz ettim, resulluk berip o kepleşmek bilen. Pes men näme zady sana bersem sen şonu kabul edip algın ve şükretýän bendelerin cümlesinden bol. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. Ve biz Musa'ga tahtaların yüzünde her no zatlarını yazıp berdik nasihat üçün ve her zatını tafsilen beyan etmek üçün ve ayttık şonu kabul edip ciddi tutgul ve kavmuna emret ki şonda bar ahkamlarının yaxşılarını tutup amel etsinler. Tezlikte size fasıkların öýlerini körkezerme. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. Men yerden ahaktan tekebberlik etýän kafirleri öz ayetlerimden munsarif ederim. Ve eger şolar hemme neşanalary we mucizelerini görseler de iman getirmezler. Ve eger şolar hidayet ýoluny görseler de şonu ýol tutunmazlar we hakka teveccüh etmezler. Ve eger şolar gumralyk we zalalet ýoluny görseler şonu özlerini ýol tutunarlar. Olaryň hawa hawaslaryna mutabyk bolmagy sebäpli şöyle bolmaklary şonuň üçindir ki şolar biziň ayetlerimizi tekzip edip yalanı nispet berdiler. Ve biziň ayetlerimizden gafil bolup teveccüh etmediler. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. Ve oltor adamlar ike biziň ayetlerimizi ve ahirete mulagat edip sataşşagyny tekzip edip yalanı nispet beripdiler. Olaryň tamam amelleri batıl boldy. Şolara ceza bolmar meger öz eden amellerini mutabyk ceza berler. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. Musa'nın kavmleri Musa Hudaý bilen kepleşmäge Tur dagyna gidenden soň özleriniň zinetlenýän zatlaryndan ýani gyzyl kümüşlerinden bir tana ýasadylar. Ki bir ceset bolup özü üçin tanaň sesýani sesi bardy. Aya şolar bilmeýärlermi ki şol tana şolary keplemýärdi. O şolaryny ýola hidayet de etmeýärdi. Musa'nın kavmleri şol tanany özlerine mäbud tutundular ve zalimlerin cümlesinden boldular. وَلَمَّا سُقِطَ فِي أَيْدِيهِمْ وَرَأَوْا أَنَّهُمْ قَدْ ضَلُّوا قَالُوا لَئِن لَّمْ يَرْحَمْنَا رَبُّنَا وَيَغْفِرْ لَنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. O vakti ki Musa'nın kavmleri eden işlerine nihayette peşiman boldular ve özlerinin gumrah bolanlaryny aşkar bildiler. Şonda aýtdylar: eger biziň Perwerdigarymyz bize rahmet etmese we bize afw edip gözeştetmese onda biz ziyankarlardan bolarys.